Ondan şo aýdan Hudaýa ýapyşmaklyk gerek. Pygamber Hudaýa mübarek hadysynda gelýär. Enes radiyallahu anh aýtýar, Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Pygamber Hudaý sallallahu eşitdim diýýär. Hazreti Enes radiyallahu anhu aleyhi salatu vesselam aýtdy diýýär. Allah Taala şeý diýip aýtdy, "Ýa Adam, inneke ma da'awtani we rajawtani illa ghafartu lak." Sen hem menden umyt etdiň. O şagatdan sen meni çagyrdyň we men seniň aýdanyňy kabul etdim, seň günäleňi bagyşladym. Ma kana minka we la ubali. Saňa näme bolsa men bagyşladym. Allah meň perwam ýok. Meňa meniň mülkümden zat kemeljek bolup duranok. Ya ibn Adam ey adamzadyň ogly, law balagat zunubuka ananas sama. Eger seniň günäleň ol asmana ýetse diýip, bulutlara da ýetse, seniň günäleň. Thumma istagfirani, ondan soňra menden magfyrat talap etseň, ýa Allah men bagyşla diýip, yhlas bilen Hudaý Taala dolansaň, gafartu lek diýýär. Men seniň günäleňi bagyşlaryn diýipdir. Şu Allah Taaladan mähriban Bize hiç bir kim ýok musulman dogan. Ya ibn Adam law ataytani bi qarabil ardy hataya. Eger şu ýeri dolduryp günä bilen gelseň diýe. Yhlasyň bolsa, çyn Hudaý diýip bersiň. Halkyň ýüzünde däl sen. Allahny razy etjek. Ulakandan ulakan günä edipdirsiň. Emma dolansak Allah Taala garşy. Thumma laqiyani la tuşriku bihi şey'a. Ýöne maňa şirik getirmeseň, zendigiňde halky razy etjek bolup bereňak. Zendigiňde ilini razy etjek bolup bereňak. Ýöne öz zendigiňde Hudaý bilen öz araňda günäkärçilik bolýar. Nefsiňe büýrülmäni, şeýtana büýrülmäni, garaz, Hudaýy razy etjek bolup beren adam. Halk bilen işiň ýok. La tüşrike bi şeýe, hiç kim maňa şerik getireňak. La teýtuke bi karabiha magfire. Menden ýeri dolduryp, Sen günäleň bagyşlar diýipdir. Otam şo taýda musulman dogan şol Allah tebarek we taala şol zaty mukaddesi her bir zatdan ynsan gawrap görmeli, her bir zatdan beter şony ileri tutmaklyk gerek. Çünki wagan mähriban şol. Hadisde gelýär inne lillahi mi'ate rahme. Allah Taalanyň 100 rahmaty bar diýýär. Şu 100 rahmatdan birçe rahmaty Allah Taala şu dünýä inderipdir. Ynsanlaryň arasyna, heýwanlaryň arasyna, jynlaryň arasyna, haşeratlaryň arasyna şu ýüzden bir däne rahmat derekli fiha yeta'atafuna we biha yeterahamun. Şu birçe rahmat derekli Hudaý Taala şuny şu dünýede goýupdyr. Şu bir, şu bir derekli bir-birine rahmet diýerler, bir-birine muhabbet diýerler, ynsanlar, heýwanlar, tamam mahlukatlar. Emma Allah tebarek we taala we akhara tis'atan we tis'ine rahme 99-syny ertir kyýamat güne goýupdyr. Ol bir adamlar ikisi dünýeden imanly gitse, Allah tebarek we taala şony şolara goýupdyr.